Azan sattım, naq sattım deb muştaq. Ma uçumuzdaki köyneklidən fəaliyyət qılıb bəsəm xoş yaqamdı, qız valı yaqmamdı. Muşu məndə bir qism köyneklidən, ana bir qism yit olurumdan qızlar. Ma gansarını o birat alışıb qalıb qalğan gansarını ızıq setləsək boldu ekan. Ma köynəklərimizniki dərəcələri bək taq-tuqa. Birat aldan 1x-dən, 2x-dən aşına qılıb qalğanlıq üçün muş uçumuzdaki köynekni mandakı qılıb qalğan. Çoxum bir tal. Bir taldan qılıb qalğanlıq üçün fəaliyyətçim ama şoňa doýunda many ýolmanda dep many bahasyny aşkar qılıp qysaq, tız ýaxşy bolmaýdy. Şoňa many qymmat jagdy ilip kiýenmegen, muwafiq ilbasam boldy diýen qız balla. Ma xanninki uçtike, akeni görüň. Ma 2 beqini jygsaňly boldygan 2 beqini görmün. Bununki 1x-den 3 tal bagdymy qız balla 1x-den kilosany şu 55 kilodan tatyp 70 kilo qız balla kiýasaňly qos goýgan bolmagan bäzi posimiz qız balla bar ekensler. Men 70 kilo kildim dep maňa kälgene men 80 kilo maňa kälgeni kemmetken. Şunda turuglykmy sizge kepdiken maňa kemmetken dep hap bolýar bar eken. Endi meseleni men özüme ýugantyp goýmsam, men şu aşda jyň goturdyk men nimiş qanday jyň goturdyganlygyny taz bilmedim. Şu 65 kilo kälgeni maňa kep kılıp atgan. Fukmaýman da. Şoňa aştaq bednem teşirek aştaq çaňrak semizge men kiçikimde semiz oğaçqam ketdim. Şoňa muş köynekimden qızlar faqat we faqat 3 tal 1x jyma hemmesi 1x. Şoňmuşda 1x kiýim kiýdigan qızlar kiýbasaňlar boldy. Örlüňe men aýygyp pasonyny, ýan pasonyny kösün. Belki düşken altı bolsun, ýan şekli bolsun, şunçalyk çyraýly qızlar ködüm ama görmün ýan alatda muşda çykdy. Bir tikip bermeýdi manyň pulysyg men bergen pulga. Şoňa muşnadan paýatdan paýdalanyp galsam boldy diýen qızlar aýrym haňy çykyp ýarganlaryny soraýmyz manynki paýatda muşda bir taldan qayıp galgan muşda mallarymyzda ma köynekimizde ma tutgan. Çıkıp bersanız ançik var mı demeler yok. Ama aygı olgan bos bunda satmayımız, aygın ekilip satma. Ama köynekemden mi 1x mi do, el xavmi do ma köynek. Aygım açırım aldım. Şu açı. Manika, manam tercihine kalıp 1x iken, ma köynekim 1x iken. Ana iken, ma köynekem mi kızlar, ma olsa 2x mi ki? Ma 2x iken. Ma köynekden kegis var kız valla. Bek ma jyň bensijim aýlyga tikmis emes. Ýalygy uçup bitje eley beley tarak turuq. Manadan kegis var kız valla. Ma köynekden bir talken el xawjmy? El xaw kiýdigan şu 50 kilodan tatyp 65 kilo, 60 kilo kız valla keýbasaňly boldy. Muşdaňyky bundan başga ýani bir muç köynekli bar. Muşda köyneklerini bir-birlep at wagtymyz ýetselam. Çykyr birme meniň uçamdy köynek mu bir talla ma ortak numar. Ger halsaňla 55 kilo, ger halsaňla ma uçamyşdy 85 kilo, 80 kilo kız valla keýbasaňly boldy. Ma qos goýgan bolmagan, ma gürne çoň bolmagan 75 kilo jetsem boldy kız valla. Müştamal. Şoňa ma köynekemni qızlar, ger halsaňla uruklamada zencir bar bir taldan zencirisi bar, manyň zencirini baglapmynda taklyp keýsaňlar boldy. Buny amyşda hem ben keýçirelip tutgan köynek. Ýamate köynek çujalmagan eken bu. Anki boda qız valla man ilbetsaňlar boldy. Elbetmeýmän da taksaňlar boldy. Bu zencirin bir tal zencirini qayıp berme. Emniyet bu köynekden zencir çykmaýdy. Men man özüm tapyp goýgan. Şunu qayıp berme. Ana diýken, topuňyz ýokmy hanym? Bir kiýimlik topuňyz bolsa içirip goýsaňyz bekçirälik mallaryny mallaryny çykyrsyz diýen hanym qız vallaga topdan birini quwmakçy. Şoňa bir taldan jürekany besip dep qaytym amaly qaytyp bilip, aýrym han qatqyl bolgan numarany galdyryp goýsaňlar, men şu topu içirip goýma. Şoň muş paýatdan paýdalanyp galadigan qız balama dukanda bek ýalyk mal goýaňçy golaپ ketipdi. Bir taldan qayıp galgan mal ne? Şoň paýdalanyp galaňlar. Hemmesinden paýdaly mä diýmäý. Aşda bir taldan qayıp galgan ne? Muwafiq bos kiýbesem boldy dep, ama 5 gol taň bolmagan eken bäzi bir kızlarımız bar. Keýgisi bar, lekin şu aşda Hem onca gün pulunu kezi qaylap, hem de balam üyemde. Aşta kız var kılıp atkan, onu belki bəzi bir mallarımız hemen. Teňden ziyniga bir ötüşüm mümkin. Şu topku taşlap. Ama doyun çıkarsak da ýaxşy bolmaýdy bu numara ağalarynda. Bizning dünya paýdap ketdim ki dep gamson. Şoňa topga bir-birlep aşynda bir taldan qayıp almalarymyz en tüwen bahada, yerim bahada aşyna qılıp çykyryp berme, müştaq qılıp dukandaky aşda bir taldan qayıp almalarını paýdalanýan reklam xaridalarymyz paýdalanıp qalsyn. Bizge pul gaýnyp ketken ýaxşy. Müştaq bäzi xaridarymyzda kiýimge ihtiýaç bar xaridalarymyňki şonda paýdalanıp qalgan ýaxşy. Şoňa qayıp almaly qaytyp bir taldan jürek besip görəňler. Ma tamamlyk şu topamga içirip goýma. Takat asl topam ýok demiş gazasaňlamış kiýimlik topu edemi bek gep saladym kız valla. Elhamma dukanda dedim sarang bolap qamatymyz onun birisi bolap ketip barymyz gepselip. Şoňa şu topny quruşyny oýlaşdym. Hem özüm üçin hem şu kızlar üçin. Şoňa şu top kırbasan boldy diýen kız bala aýrym han çykyp gatgyn boldygan ünlüdarlaryň numarany galdyryp goýsaňlar özüm qaytyp bir gulluk şu top ejirip goýma. Şoňa başga meňning ünlüdarymda kız balama bir diqqat çemberek çykyryp goýma. Army topny kurup ejigi deten kız balany ejirip goýman. Bäziňlerini ejiremmäй qap qalsam nawada çemberekke şu topnyňki army masyny çykyryp goýma. Şu boýunça top geçirip qysaňlar boldy. Hem ketdi kızlar.